Promotion kampanyasy özünün ýokary hilli hyzmatlary, şeýle-de ýokary hilli önümler bilen 15 ýyldan bäri gowrak öňde barjy ornuny hiç kim bilen paýlaşanok. Taýýarlan videomuz esasanam telekeçilere ýa bolmasa öz biznesini ösdürjek bolýan adamlara değişli bolup durýar. Inni Dem Promotion kampaniýasyna halkymyza hyzmat edýän işler dogrusyna size gurrun bermekçi. Mehriban dogallar, eger-de kärhananyz bar bolsa, onda siz bu ýere ýüz tutup arkaýyn öz brandiňizi ýa bolmasa kärhananyzyň adyny mahabatlandyrmak boýunça ýüz tutup bilersiňiz. Ýagny mahabatyňyzy has ösdürmek dogrusyna ýa-da giňden ýaýratmak üçin size Dem Promotion kampaniýasy öz işlerini hödürleýär. Indi öz kärhananyzyň atlary bilen siz islenlik tapawdy ýok. Öz kärhananyzyň öndürýän önümleriniň katalogyny döretmek isleýän bolsaňyz, öz müşterilerinize katalogda öz önümlerinizi görkezmek isleýän bolsaňyz, şular ýaly görnüşde Dem Promotion öz işlerini size hödürleýär we islenlik ölçeğinizde, islenlik gowrumda siz arkaýyn ýüz tutup bilersiňiz. Şeýle-de mundan başga da bularyň etýän işleri gatyken tapawdy ýok. Siz mahabat hökmünde bir islenlik zady öz kärhananyňyzda yerleşdiresiňiz gelýän bolsa, siz bu kampaniýa arkaýyn tutup bilersiňiz. Ine görşüňiz ýaly seredäýmäne ýöneköy ruçka ýöne sizin kärhananyzyň ady, telefon belgileri şeýle-de internet sahypalaryny ruçkada yerleşdirilen. Bu bolsa elbetde Dem Promotion kampaniýasynyň işleriniň ýokary hillidigini, şeýle-de kepillidigini görkezýär. Bundan başga da biziň Türkmenistan watanymyzyň ýaşyl tuğy, ýaşyl baydagy yerleşdirilen şeýle sowgatlyk ruçkalaryny siz arkaýyn sargyd edip bilýäňiz. Hormatly telekeçiler, Dem Promotion kampaniýasy size öz ýokary hilli mahabat önümleri bilen öz işlerini hödürleýärler. Eger-de öz kampaniýaňyzy, hususy kärhananyňyzy ösdürmek isleýän bolsaň, şeýle-de öz brandiňizi dünýä meşhur edesiňiz gelýän bolsa, onda mahabat işlerini Dem Promotion kampaniýasyna ynanyp bilersiňiz. Biziň türkmen zenanlarymyz, türkmen gelin gyýylarymyz öz milliligimiz bilen özlerini bezemegi buýsanç bilýärler. Diňe bir Türkmenistan watanymyzda däl, ýagny daşar ýurtlara syýahata gidenlerine de öz ýanlaryny hökmany suratda milliligimizde değişik bolan alaja bir şaýteplerimiz ýa-da türkmen libaslaryny hökmany suratda ýany bilen alýarlar. Mehriban gelin gyýylar, durmuşymyzda hemra edilen, hemişe ýan torwaňyzda bar bolan bloknotlaryny indi siz elbetde Türkmen milliligimiz bilen bedäp bilersiňiz. Bu işler bolsa elbetde ýene-de Dem Promotion kampaniýasy size hödürleýär. Görşüňiz ýaly şeýle bloknotlaryny Türkmen milliligimiz bilen bedäp bilersiňiz. Bu elbetde gyýylarymyz üçin bu görnüş bolsa ýerüýte Türkmen gelinlerimiz üçin ýagny öýmeli şekilde öz bloknotlaryny, diňe bir bloknotlaryny däl, islenlik durmuşda ulanylýan günnelik zatlaryny şeýle milliligimiz bilen bededip bilýäňiz.
kendiňizi ýokary hil bilen mahabatlandyrar. Dem Promotion öz müşterilerine kapılarını giyinden açýar. Şu pursatda biz bu kampanya üstünlük arz edýär.